Ine ine deňziň içine geçip dur. Gir o aňyra. Suw Gir gir. Indi görünýär. Indi görünýär. Maskaňy ber. Bas brato. Hey! Kaçtım ayağa. Ey, Ey brato. Gaty görmeýene gülýär diýip. Ay nereye gitti gitti gitti. Ey goýaý şunu, goýaý şunu. Gitti. Aşağı ya. Aňyra suç gyrmady, gyrmady. Ne koyayım bir daha aşağı değil yani. Soğuk. Suwa soğuk däl-ä. Boldy zyňa indi özüňe. Gitdä bu deňziň ortasyna. Barda brat iýinden gir-dä senem. 500 metr gerek. Yani biraz o dişim var. Boldy boldy zyň indi şo taýdan ow. Gitme. Garip bolar. Gygyrma, gygyrma. Garam. Polislere gelýär polny. Ne vallahi alkış koydu. Boldy göründi dämi? Hawa, brat, gülýäli. Gelen wagty bratoň düşüräýdä erkek bol. Ha? Gelen wagty bratoň ýüzüni düşüräýdä. Näli emosiýa berýär, näme diýip gürleýär. Aýagy döwlet. Acı su acı acı. Brato halal sana. Halal dor dämi? E brato, däde gel çagyr çagyr bäre. Gel bär gel. Çıkan çünkü 100 manat var ama olsa Sürüp, payladım. sen Am suw sowuk. 2000 adam görüp otyr. Bir zat diý şu oglanlara. Bir zat diýip otyr. Aýt. Suw sowukmy agam, suw sowukmy? Daş soğuk. E, biz e, Türkiye'nin Bodrum diýen ýerine Datça diýen kurort nerde işleýäs. Karoçe su soğuk gene oglanlar. Tamam Janyň sag bolsun. Nesip bolsa ertir Garahan sahypa ýazyp geçirenler. Bolly bolly brat Kemal. Inza başla. Sen sağ ol. Habarlaşar. Daway udaçi wam. Can sağ olsun. Gaz. Daway bratka. Maýkam alyp ber, maýkam alyp ber. Soğuk alyp ber maýkama. E, gülüp kediler. Karoçi, karoçi, kommentariýa açýan. Daway Ey kim? gülüp öldüm o vallahi. Ya dostlar şu ay bir haýyş etjek ýene ha şu. Soňky postuma gaýrat edip 1000 kommentariýadan geçirip beräýiň-de, bir iki kommentariýa ýazyň, sebäbi spam iberýärler, haýyş etýän. Çis. Ey, 5 munçuk erkek bolup ýatsaňyz 50 gezek aýtdy o ýa-da durady. Bir munçuk bara geçip şuň postuna wa iň soňky abi liboý bir kommentariý ýazyp çykaýyň-da haýyş. Gaýrat Munçuk spam gelýär, o ejem. Näme etjegimi bilemok, näme diýjegimi bilemok men. Sneakers iýip bir munt diýmeli. Bir muntda goşa sneakers iýseň 600 manat. Uje 831 bolupdyr gaýrat edip bara bir Seret dostlar. Şu taýda ýazyp bize ýetirip bilmeýän bolsaňyz Kemal Berdiýewe ýazýaňyz. Owa, girip görjek. Predloženiýaňyzda ýazýaňyz, näme edip bilýäňiz, näme jedele taýyn we näçe manda. Ýazýaňyz, interesno bolsa sizi goşýas, ýygylykda ýaz. Agam 10 sany ýumurtga näme berýäň dä? 10 sany ýumurtga, 50 50 ýumurtga çaý brat, 1000 manat göni. 50 ýumurtga çaý, tamam. Ýene näme barlaý başga eksperti? Etdimi, hemmesi etdimi? Owa, Dostlar, men glavny sponsorym X10bet. Bookmakers kompaniýa. Goýjak bolsaňyz ynamly bookmakerde goýuň. Şo ýa birinji registrasiýa eden 1000 manat. He, bro, sen saçyň sil 300 dollar. Batyr meren kazanalaý da gulagyny deşjek bar. Ey, boldy kommentariýa müňden geçdi öýtýän. Hemme gaýtdy. Ýo, ýazma. Soran endir görer. He, gel gel. Batyr aljak bolup otyryn, Batyr janam otyr. Batyr. Alo. O brat. Bravo brat. Gel Hany gulagyny deşjek kim? Ine ýarynda la geç dos. Hany? Ey şu wagt bir gezek deşdi bu bolma. Para, näme? Gel. Kralika biz bilet münýän näme? Instagram. Ey 1100 kommentariýa olaydy, 1000 kommentariýa etjek. Ne näme oýaňyz brat? Näme oýaň? Ay bir 100 manat. Yo 500 Tamam dostlar. 500 manat diýen ony etmän dur, näme goýýaňyz? 500 manat diýen ony etmän dur. Ha, iňňäňe bir mun. Iňňesine seret dost. Yo, bolun. Abi, 500 manat diýen ony etmän dur diýäňmi? Maňa 500 bolsun ha. Maňa 500 Garaňky. Sen goý garaňky deşip bereýin häzir 500 manat. Elini tutýar oglan oral. Bol, bolýan 500 manat deşýän. Ýo, ýo 500. 400, 400, 400, 400. 250 manat. Ýo, ýo, 400. Ey, gutardy. Ýo, karoçam, 600. Bolly 100 manada menden dur. 1000 manat goý da, döwran. 600 aýan suwa böken 400 muňa da. Bolýar. Daway 400 manada gitdik. Döwranyň puly. Döwran Amanow karoç kimligiň bar ýa? Ýa, tamam, brat, soňra gulak deşilýär. Kimlik, kimlikleň diňe gelip dursun. Boldy dostlar, daway, e, dur 2000-e ýetiräýinler ara. Daway, dur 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 deşme deşme adamlar. Karoç ýaňky kommentariý ýazmana gidenler yzyňyza geliň sizem dostlaryňyza goýberişdiriň. 2000 adam etýär hä paçaň gulagyny deşýär. Adyň näme gulak deşýän oglan? Tirkeş. Tirkeş öňem deşýärdiňmi? Ýaňa deşdim, öňe deşemok. Bolýa kommentariýany açýas baka daway adamlar 2000 adam bolsun paçaň göni gulagyny deşýär konkretno žestit etýär. Iki deşik etjek diýdiňmi dost? Ýok. Üç etsem bolýar. Ay iki daha üç gerek ya. Bir gezek deşe çişdi brat gulaga seret çişdi. Ýaň deşdi. Ýaňsa ýaňsa deşjek diýdi deşjek. Ha? Ýaňsa deşjek. Ýaň deşdi de, ýaň deşdi o gulagy çişdi muňa seret aýda. Ýok, indi deşjek. Daway brat, sokdum. Ýa. Ýüzünden bakışak galýar brat. Kelleden bir sok hayvan. Hany? Baçak ýakynragyny el tany. Geçiş aňyrsyndan çykyşyny alaý-da, brat. Eý. Aý bile. Wägeý, ýop. Eý, seret çykyşyna seret. Çykdy. Evet, soň da ýuga ýürek bolupdyr, no. Maza giysa Ey bar. Şöwra, halal. Ey agran okla, ýüzüňem nemeden okla. Daş et. Bar jan bar 100 dollar alsa ne üçin? 100 dollar ýakaly. X10 betçi. Daway, daway, ýakmadygam bilýäň-ä näme, bas. Öyle da farşy bunlar alýar. Ol farşy, bu ýak buli ýak brat, daway. Daway brat, ýak. Şuny diýip ýakaý şuny. Dost. Original. Dost. Ey, duran görkene. Ey, Ýakasy berer al. ey, duran original bolsa ýakma. Ey, ýakma. Lampa ýok. Lampa ýok diýär, git dost. Çok original o bulo seret o ey farşy däl o bulo. Içinde Lampa ýok diýip bar. He, baýsa şeýle, baýyn brat. Ey, ýaňky erkek ýa originaldymy? Originaldymy ýaňky? Awa, Hudaý bar diýen. Ey, ey, original bolsa ýakma diýdim ha. Näme üçin? Ýakjak diýdim ha men. Muňa sözde bulaý Krasavçik. Jedel bar aý. Sen 100 dollar ýakýaňmy gulagy deşýän boldy da. Krasavçik. Ey, ýyrtdyňyz ikiňiz bar ha. Respekt. Garam ýadyňda dämi ýöne şu wagt edýän uwaženiýe diýen barça näme? Sylag, sylag türkmençe. Hashtag sylag brat. Uwaženiýe. Ey, 100 dollar gitdi bil bilen. Maňa žalka boldy şu wagt çata. Aý dost. Ey, efir gutaransoň sen puluňdan ýakdyň diýämi ýene? Oýun etýän krasavçik Batyr. Janyň sag bolsun, maladis dost. Sag bol Batyr goldawyňa. Ýene bir sapar reklama pyrlap goýaý başa. Özüňiz aýdaýda. Karoçi dostlar şu aýyň 19-na Istanbuldan bir ýarym sagat daşlykda deňiziň boýunda otel simat etýärler. Obşi 70 adam gitýär. 35 sany gyz, 35 sany oglan, ýer az galdy. 50 dollar bahasy däl brat. 50 dollar baha içinde awtobus, izin, ýaşyna daşyna çykmak izini, iýip içgisi, bagşysy, gitarasy, oteli, nomeri, hemme zat podklýuçeno. Bir gün moşny keýp edip gaýtýaňyz. Çist arasy. Aňarda güvenlik bar, ahrana uruş-suruş ýok, ýani içişlik ýok, her kim dynç almana barýar. Tak şo gaz. Ahranaň biri. Ýaňky. Ýaňky. Karos. Ýaňky gulagy deşip berenmi? Eje apas, apas eken ol ahrana. Ýo, sportsmen la o. Nemele, karos şu ara bu taýda şu ýazýaňyz uje bara. Mätäje, Hudaýa şükür mätäje berilýär. Bolýa gürrüňler ýapdyk eý. Eý ýapaly gürrüňler açamyzamok. Daway brat, saglygyň, sag bol. E, edilýär ta mätäçlere. Şowam etmeli arasynda. 100 dollar ýap. Başa daway, sylag brat. E, beý diýme, ýene ikinji söwüň görsem aýyrýan gön brat. Kommentariýany okaň-da, bolýa okaýan. Oň bilen hiç zat utup bilmeýäňiz aram. E, şu abezi garaly-da şuny olsak indi. Evet. Hanalina malal birazcık şu taýda zaпрос beripdir. Siz Bolýa biz men siz sen bet biraz. Boldumy? Baty, Batyr bergiňi berdi. Da Nirde deňizde. Ya dostlar 75 kommentariýa eten o kim o? Gaýrat edäýiň. Ey ya müň diýdiň ay. Ey ýalypdyň la. 75 sany kommentariýa eten o soň. Bolýa, gaýrat edin. Gaýrat edin o spamdan çykaryň gaýrat. Kaka geldi. Ejem. Eýdip sögüp bolmaýar ya bolýar dostlar bagyşlaň. Eee bolýar. Ene sana. Daway blogdakylara salam aleyküm. Ay sağdaki kapı aç. Hanaly Awezi Ara oğlum bak. Şuna malayda Ceren seni alyp bolanok, näme şu alyp bolanok. Spasibo, Spasibo karman ne ne položit. položit. Bolya bolya. E bolya gül ýaly gidip otyrdyk ha. Pozitiw da ara bes edäýiň. Bile tilkler bilýär so. Gowja zatdyr aýdaýyň onda. Ýarda efirde. Hawa. Ey, hemme zat wagtynda gutardy. Gowy Hawa. näme edýäňiz? Ýapaýalyň. Ýene nesip bolsa indiki hepdäniň 6-njy bazar güni ýene-de moşunja efirler eder. Tak şto Karoçe, Ýadarsyňyz, XP-de köpräk registrasiýa ediň bar, şoň soň spasibo dedi ugraýar.